Hormatly watandaşlar. 11 fevrallyky taryhy futbol oyununy petekler eýem online satuwda. Olar satyn almak üçin iň amatly we döwrebap şertler döredildi. Munyň üçin Aşgabat şäher hekimliginiň aşgabat.gov.tm saýtyna ýa-da sanly şäher mobil goşunmasyna girmeli. Ilki bilen telefon belgiňiz arkaly ulgamda hasap alışdan geçmeli. Soňra stadionyň interaktiv kartasyndan isleg bildirilýän orunlar saýlamaly. Orunlar saýlanandan soň pasport maglumatlaryny girmeli. 16 ýaşdan kiçik çağlar üçin bolsa dogry şakyndaky şakadatnamanyň maglumatlaryny görkezmeli. Şeýle hem her bir petek eýesiniň sanly suratyny ulgamy ýüklemek hökmandy. Ulgamda hasaba duran her bir adama 5 tane petek satyn almak mümkinçiligi göredilendir. Tölegi Türkmenistanyň islenlik bank karty arkaly amala aşyryp Telefonnaky petekler stadiona gelengede siziň ýüklen suratyňyz we pasport maglumatyňyz bilen deňeşdirler. Durmuşyňyzdaky ýatdan çykmajak waka boljak futbol duşşugyna petegiňiz indi siziň telefonuňyzda. Arkada futbol toparmady hemmämiz agdy berlikde gollany.